Çöllük bir ýerik baramyzda bir adamynyň üstüne bir töhmedi atyp duranlarynyň üstünden bardym. On dört, on bäş adam bolup, hökümet adamlary bolup durup, bir adama töhmet atýarlar. Meselem, şo döwürde bolan poýzuň öňüne daş ördüň diýip käbir ahunlary atanlar. Poýzuň nämedigini bilenok o görgüli. Gumda ýaşap ýören poýzy görmedik, poýzuň nämedigini bilenok, poýzuň öňüne daş ördüň diýip atýarlar. Şoň ýaly bir etmedik töhmetini atyp duranlaryny gördüm, üstüne bardym. Menem tutup, senem şaýat bolarsyň şol işi etdi diýip aýdarsyň diýdiler, bizem ikidik diýen diýip aýdan eken. Şonda men aýtdym, Men ol işi etmeýän diýip aýtdym. Onda maňa aýtdylar, seň on bir ýyl işiň bar diýdiler. On bir ýyllap türmä basylýaň, Şul adam şol işi etdi diýip bir agyz geplemeseň on bir ýyllap basýas diýip aýtdyk. Onda men on bir ýyllal ömrüm ötünçä, galan ömrüme türmede oturtsaňlar, men bir musulmanyň üstüne töhmet atyp bilmeýän, bul işi edip bilmeýän diýip aýtdym. Pygamber aleyhissalatu wesselamyň hadyslary ýadyma düşüp diýen eken. Pygamber aleyhissalam bir gün aýdan ýadyma düşdi, şeýle bir adamlar hiç wagt jennete girmeýär, Jennetiň ysynam tapmaýar diýip aýdyp duran wagtynda, Şehadetü zur, şehadetü zur diýip gygyryp, ýaplanyp durup aýdyp durdy. Birnäçe gezek şehadetü zury aýdyp, dik oturyp, gatyrak aýdanda biz sahabalar bolup ýalbardyk, Ýa Resulallah, boldy edäý diýip ýalbaramyz soň bes etdi. Ýalana şaýat boluşlyk. Töhmede şaýat boluşlyk. Hiç haçan jennetiň ysynam tapmaýar diýip gaty gahar bilen aýtdy. Men näçe ýyl oturmalym bolsa Allaň Türmesinde oturanymdan bu türmeler maňa afza, men bul işi etmeýän diýip aýtdym. Şol aýtmadygym üçin, ýeke kelime aýtmadygym üçin dokuz ýyl oturyp geldim diýen eken. Şon üçin Allah tebärek we taala meni ýalkar diýip umyt edýän diýip aýdan ekenler. Ahyrky demleri. Häzir näme? Aý bir agyz söz okap goýber.